Esenlikler ildeşler. Bugün men birnäçe kişiden birnäçe sany sorag sorajak. Gören bolsaňyzlar HSM Halkyň Sesi kanalynda Halmyrat Söýünow bilen söhbet ildeşimiz Merdan Muhammedow Kemine näme boldy diýen bir sany gepleşik etdiler, gepleşik geçirdiler. Şu ýerde Halmyrat Söýünow birnäçe faktlaryň üstünde durup geçdi. Şu Helsinski fonduň başlygy Bolgariýa göçüp giden Hajyýew Annadurdy we onuň ýan ýoldaşy Täjigül Begmedowa diýen kişiler hakynda aýdyp geçdi. Şu Nyýazowyň döwründe 18 milliard dollar başga ülkeye, başga banka, başga bir hasaplara ýatyrylan. Ýöne şu wagty Halmyrat Söýünow şunuň hasabyny soran wagty şular hasap bermepdiler. Şu şu watandaşlarymyzyň şu wagty Halmyrat Söýünowa ýa başga bir watandaşlarymyza hasaby berilmeýäni üçin bizler ine daşary ýurtda Türkmenistan watandaşlary daşary ýurtda çagalarymyzdan maşgalamyzdan aýry düşüp gul bolup ýörüs. Ine menem Türkmenistanyň watandaşy bolup şulardan häzir şu Hajyýew Annadurdy diýen adamdan Türkmenistanyň Türkmenistanyň Merkezi bankynyň başlygy or, başlygynyň orunbasary bolup işleýän şu wagtlar Nyýazowyň döwründe. Menem şundan az hasabat soraýan. Şu pullar nirde? Şu wagty näme üçin şunuň hasabyny bermediňizler? Sen bularyň bizere Türkmenistanyň watandaşlaryna bu hasaby bermek borj, borjuň, hakkyň. Ya men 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 senden sorama hakkym bar. Senem maňa munuň hakyny e, hasabyny bermelisiň. Soň e, ýene bir soragym. Ine 2020-nji ýylda e, Türkmenistan e, Türkiýede Türkmenistan watandaşlary e, aýaklanyp başladylar, hakyny sorap başladylar. We şu şularyň içinde şularyň e, hak soranlaryň biri hem men. Şu hak sorap hakyny sorap başlan wagty e, bir ýerlerden e, bir ýabany kemelek e, kümelekler bolýar ya şunuň ýaly edip e, özlerini oppozisioner men diýip e, bir adamlar kişiler dörep başlady halkyň arasynda. E, özlerine topar gurup başladylar. DVT topary dedi. Ýene bilmem bir näçe sany toparlary bar. Ine ular e, Murat Kurbanow diýerler. Şu DVT gruppanyň men başlygy dep özüni tanatýar. Soň e, düýejisi bar bularyň, e, welsapary bar. E, soň makka maşeniýi bar. Birnäçe sany ýene näme diýerler? Sanasaň sowaby bar diýen ýaly. E, soň bularyň goşa dyrnak içinde mm, žurnalistleri bar. Özlerini men Türkmenistanyň žurnalisti dep kükregine urýarlar. Ene şulardan e, şulara soragym. 30 ýyl mundan öň sizler nirdediňizler? Halk ýurtuň içinde gynalyp azap görüp ýören wagtlary nirdediňizler sizler? Hä? Şu wagty halkyň çekip ýören azapyny görmediňizlermi? Halk işsizlikden, garyplar, garypçylykdan, Çagalar azap görenden, çagalaryny bakyp bilmäninden maşgalalar, ene-atalar çagalaryny taşlap, ýurtuň daşyna göç etdiler. Halygaçam göç edip ýörler. Sizler şu wagty görmediňizlermi? 30 ýyldan öň, ýa 30 ýyl mundan öň ýurtuň içinde. Indi çykasyla-da men öz ben özüni oppozisioner dep tanadýaňyz. Özüňizi. Ýaňy aýdyp geçdim goşa dyrnak içinde žurnalist diýeni. Sen žurnalist bolsaň ýurtuň içinde bolup duran zatlary görmeýäňmi? Näme üçin aýtmaýaň? Ilden gelen, ýurtuň içinden gelen watandaşlardan, ýurtuň daşyndan alýan habarlardan çykyp ekranyňa çykyp aýdýaň. Bu zatlary sen toplamaly. Allamyrat Rahimow. Sen žurnalist bolsaň sen toplamaly. Ilden gelen habary ekrana çykyp aýtmaly däl. Sen žurnalist-de, žurnalist näme edýänini bilýändirsiň, okan bolsaň. Žurnalist men dep aýdýaň. Ine sizlere sorag. Nirdediňizler şu waka çenli? Sizler muny halka jogap bermek zorundasyňyz. Men halkyň adyndan, halkyň adyndan, ýa halkyň sesi bolup sizlerden sorag soraýan. O Helsinski e, fonduň başlygyndanam Hajyýew Annadurdydanam soraýan we e, özüni oppozisioner dep ýörenlerden e, sizlere soragym şular. Hany maňa jogap beriň. Halkyň halka jogap beriň, sadece maňa däl. Halkyň indi gözi açyldy, bulary soramaga haky bar sizden. Sizem muny siz eger dogrudanam işiňizi dogry alyp barýan bolsaňyz, siz dogrudanam halky düşünip, halky alada edýän bolsaňyz, bulary meniň bu soraklaryma jogap bermelisizler. Jogap bermek zorundasyňyz. Soňam Murat Kurbanow diýenden sorajakman. 2005-nji ýylda Murat Kurbanow Türkmenistandan çykyp Fransiýa geldi. Fransiýada ýaşaýar. 2020-nji ýylda halk aýaklanan wagty oppozisioner men dep çykdyň ortaga. Sen on beş ýyldan bäri şu on beş ýylyň içinde halkyň nähili azap görenini göreň ýokmy? Näme üçin şu waka çenli halkdan habar almadyň? Näme üçin halkyň ýagdaýyny soramadyň? On beş ýyl geçensoň çykýaňdany men oppozisioner dep halkyň aladasyny edýän bolýaň. Şu on beş ýylyň jawapyny ber. Nirdetiň sen şu waka çenli? Görmediňmi halkyň ýagdaýyny? Şu 2020-nji ýylda halk aýaklanyp başlan wagty şu biz oppozisioner dep çykyp başlanlaryň biri, ine şu başlaryndan biri Murat Kurbanow. Halk aýaklanan wagty, halk toplanan wagty, hakyny soran wagty siz DWT gruppany döretdiňiz ýagny halky agzala etdiňiz, halky böldüňiz. Siziň bilerek etdiňiz muny. Siziň maksadyňyz budy, halky bölmek, halk aýaklanmasyn, halky sesini kesdirmek. Ine indi çykyp ine şu on beş ýylyň hasabyny ber maňa. Nirdediň? Hemmeňizem beriňle maňa munuň hasabyny. 30 ýyldan bäri imsim sesiňizi çykarmaý halkyň azabyny, jebir çekenini görüp imsim ýatdyňyz, halk aýaklanansoň sizem aýaga galyp başladyňyz. Ine bularyň jawapyny indi bizlere berip başlasylar tek tek hemmeňizem. Hemmeňizem ine şu soragym maňa çykyp şunuň jawapyny bermelisiňiz. Halka jawap berjeksiňiz indi mundan soň. Halk görüp başlady hemmesini görüp gözi açylyp başlady. Indi sizden gözi açylan halk tek tek sorag sorajak. Ine men başy şunuň.